Efendim? Halipam, hiç yadından çıkmayan bir mesele var. Bir iş etjek bolamyzda käbir päsgilçilikden göze çıkmak we sebäpsiz yerden oňoýsuz zatlaň bolmagy şowsuzlukmy ýa-da başga zatmy? Şowsuzluk diýmek ýa-da şowsuzlygy ýormak Peygamber serwerimiz Hazreti Muhammed tarapyndan gadagan edilendir. Hayra ýolmak bilinir. Emma şowsuzlygy ýormak dogry däl. Goý şeýle kenniýel Halipam. Ýerinde ýyllygyny duşýan oňuýsuz wakalar näme alamaty? Diňle salyk. Adamlara erk irada berilendir. Adam şol erk iradasy bilen ýaşaýar. Allah da ediljek işleri ýaradýar. Emma adamın erk iradasynyň amala aşýan işlerine hikmet äýne bilen garamak berýär. Ana menem şonu öwrenjekdim. Yaradılan zatdan ähli özlerini maksus dil bilen, özlerine hereket etmegi peşkeş veren Allah'ını görkezýär. Eger gözümüziň öňüne käsäniň döwlükde giren ýarylmak ýaly hadiseler duşýan bolsa, şo bolan zatlary şowsuzlygy ýörman sadaka bermek ýa-da towba etmek ýaly haýry işler bilen gaýtyrmak gerek. Erk iradamız bilen eden şol işimize gaýta göz aýlamaly. Ýüregimiziň hakykati görüp bilmek üçin biz günälerden araslanmagymyz gerek. Onda boş haratlardan gafil galan adama näme etmeli? Eger bu ýagda ýüreginden çykman asarmyk nefsini büdüren bolsa, ona kömek etmek gerek. Düşnükli. Onda bir ýene de iş tapyljak da. Allah bizi hiç wagt haýyrsyz işlere baş goşdurmasyn. Anacığım, Ececan, ağıcık çaltırak olayalla. Bolmaty mektebiň açylyş dawaratyny giyjek alar. Ondan açyla men görüp bilmese gıynanar. Bolýa Gülnarcan, bor giyjek almaz. Nereye gidiyorsun? Beýle howlukmas nire barýaňyz? Bar bir barzak ýeriňiz gara ýeriň teýdirde. Bize diýäňizmi daýy? Adam diňe adam bilen gürleşer. Bağışlaň. Menden näl Allahdan ötünç tora. Ata aýtsana saňa näme gerek? Susadym, suw içesim gelýär. Susan bolsaňyz onda näme üçin Allahdan dileňiz? Onna sen eliňden näme gelýär? Bar Gülnarcan, daýa suw getirip ber, bar gyýdym. Men ön seni göremokdumla. Sen nereden geldin? Aýtsam bilmersiň. Aýdyp bir gör, belki bilýändirin. İşten gelýän, bildiňmi? Alym daýy. Susak gidipdirin, taňry ýalkasyn. Bu nur näme üçin döwdüňiz? Bir ýaşly adama suw berip sowap bazannym diýip öwner ýörersiň. Beýdip biderek ýere öwünmeň deregine gahar gazabyny ýeňip hakykatdanam sowap bazanmagy üçin döwdüm. Elbe diýşetdimmi? İnsan hayrı meýle dişi ýaly şerri de meýle diýe. Feresap bol, tuzağa düşäými? Anna Ece, ýür gideli, giyjek alyk.
Okulumuzun Mektebimizin açılış davaryna hemmeňiz hoş geldiňiz. Sağ olun. beni yıllar Mene köpden äri tanaýandyňyz. Kakamam, atamam, şo boly. ama Ýöne biz her çağlar ýaly netibelerlik. Biz okap bilmedik. çünkü Tebi o wagtda mektep ýokdy. bana Maňalla ýardym berdi. varlık Barly adam boldum. çocukken Çağlygynda tözünde durmak üçin bir pursat boldy. bir fırsat oldu. Din duşlarım Çocukken şehre okumagy diýen wagty okumaya gittim. men ekin meýdanyny işleýärdim. Tarlalarda Hawa ekin meýdanyny işleýärdim. o günler Şo günler hemişe Allah janyny dilek edýärdim. Allah jan maňa ýol görkezdi. Şo wagtda bir mektep gurduraýyn. Menden soňam şo wagt çağlar okusunlar diýip giýje ünni Allahdan dilek edýärdim. çok şükür Hudaýa şükür. Men dilegim kabul boldy. Allah'ım kabul etti. Bugün Bugün hemmämiz şu mektebiň açylış dawaryna sağ ol. sag bolun. Hemşehri Owadaşlar, oğlum, oğlum asyl tanaýandyňyz. Oğlum okudy, muallim boldy. ve Şehirde galmaň deregine hak yerine şu ýerde burada ýöne wagtyň çağlaryny bilim bermek üçin şu ýerde galdy. okulumuz İnşallah mektebimizde oň bilen bir öğretmen ýeni bir muallim işler. inşallah. Kılıç Gılıçly başlangıç mektebi hemmämiz üçin gutly, mübarek bolsun. Sag olun. Hadi kızım. Yürüýdim öýe gideli. Dik durup ýadadım. Atilla bilen gürleşäjekdim eje. Entek bir adaglanyň, soň istediňçe gürleşersiň. Yürüýdim. Borda. Äşe daýda. İsteseňiz sizi ulagym bilen ekdeýin. Yok Cemil yok. Özüm ekder necemi. Bolýa, görde. tamam oğlum. Doğru oğlum, bira lazım tapar. Merhaba. Sabır ağa. Ben Salih. Salam, men Salih Demir täze oğlum. Oho, hoş geldin oğlum. Tanıştırayım. Tanış olun. Oğlum Atilla. O da sizin Oğlum tidin bilen işler. olacak. Atilla, Atilla, oğlum Salih Bey- Salih oğluma borzak yerini görkezsene. Salih Bey Salih oğlum, çok memnun oldum. kat hoşal oldum. Ee, Neme, burada Atilla'da tabii- Aydar bolun Ama ruhunu oğluma adaglayan. Size de garaşýar. Ayın 13'ü. Ayın 13 ola yer ödeyen. Nedip bolsa bararın. İnşallah. İnşallah, inşallah. Hadi. Hanonna günniňiz haýyrly bolsun. Sag bolun. Ben Görün, men tide boljak yerinde görkedeýin. buyurun. Alın. Umarım Göwnüňizden turur diýip umyd edýän. Allahyň ruhy bilen darykman inşallah. görüşmek üzere. Görüşençek. Nişanda İnşallah adalyan gününde görüşürüz. Ayın 13'ünde ruh günü. Adamlar işlerini öz başarını uğra meyilleştirýärler. Ýöne geljegi barada pikir etmeýän barmy näme? Adam ebedi durmuşyny yaradylan. Şo sebäpli maksatları ebedi durmuşa uğra bolmaly. Şeytan in ýöneki isleglerimize de päskel berip biler diýen howsara bilen ähli bolýan zatlar gaýta-gaýta ýermän ýadaman gözden geçirmeli. Cemil? Uy Cemil, sen bu ýerde näme işleýän? Ýüregime ýardyň. Gulnar, sen bu pikirni ýetgetsen gowy bolar. Düşünmedim. Haýsy pikirmi? Atilla durmuş açymak pikiriň. Muň saňa näme dahyl bar Cemil? Näme üçin ýöne bilemok, ýöne onu bir hili sulhum alan o. Men oň näme digin bilýän. Ol görüplik, görülmezçilik edýän. Sen çağalyňdan bäri men ondan gawanýadyň. Dinle Gulnar. Hakykatdan hem Atilla'ň bolşuny göwnünden turmayan zatlar bar. Sen kime Cemil? Men sana dost hökümini aýdýan Gulnar. İkimiziň çağalymyz bile geçdi. Oloýda men sen işleýän ýeriňe gelin bolup barýan Cemil. Senden maslahat soramaga del, sen bilen gürleşmegin dürsel.
Ontoňam sen mektebe de gatnamadың. Atilla ılımly, bilimli, medeniyetli adam. O meni taýlady. Näme üçin sen taýlan pikir etip bir gördüňmi? Häzir özüne gitşýerdin Cemil. Men özüme dil ýetirtmen, Atilla da dil ýetirtmen. İçgaraçylykdan gözlegiň kör edipdir. Oňa içgaraçylyk etmeň deregine senem okap adam bolmaly ekeniň. Cumartesi nişan. Ruhuny adaglanýan, muňa hiç kim böget bolup bilmez. Biter. Näme boldy? Eýgilikmi Gülnar? Yok, hiç saat Atilla. Açılış katı gowy geçdi. Allah sen menim kakaňdanam razy bolsun. Cemil näme üçin gelipdir? Hiç. Geçip barya kafalan berdi bolony. Bana doğru. Bana dogryny aýt Gülnar. Men çynym aýdýan Atilla, çynym. Häzir bu gurrun goýully. Şeret adaglanja günümiz ýetip gelýär. Azyjyk wagt galdy. Tolgunýanmy? Gaty azyjyk wagt galdy. Çok. Hawa. Ya sen? Aten? Menem tolgunýan. Hiç saat böget bolmady Atilla, şeýle dämi? Sen merak. Sen oňa aldatyn etme. Ben kötü Men düşünüyorum. pät elçige ýol bermen. Baba yüzük. Kaka ýüdükleri aldymmy? Aldım oğlum, aldım. Merak etme. Sen gaýy etme. Heyecandan Gaty darykma, köşeş azyjyk, köşeş. Baba. Adam ömründe ýeke gelek adaglanýar. Elbetde tolgunýan. Ondan jany näme? Kurban. Jany diýeniň. Kurban. Bu jany soýmarsmy? keserim. Soýar oğlum, soýar. Näme soýman? Bar gözläp tapanyň Gulnarmy? Bu başagaýlyk şu owaga üçinmi? Bu ýan beý diýmedine? Näme üçin beý diýmeýin? Sen gidip şeherde okap molum bolup gelibem owaň bilimsiz gyzyny öýrenmekçimi? Sen nämesin haladyň şo gyzyň? Esir uyan. Gülizar'la evlen. Gülnara öýlenmegi ýüregime döwelin mer maňa da oňa da dil ýetirip ýürege düşdüň haly. Hadi. Gaýyrspyr maňany berediň. Bak millet- Berediň ana eýýam goňşularym gelip uğrady. Ne sen? Senem, Ne de bir başkası. başga hiç kimem. Bu iyi bir Bizim adaglanmamyza täsir berip bilmez düşnüklümi? Bana yer göster. Hemen. Sen Sen de işte. Sağ ol. Aynen bak. Hayırlı olsun. Hawa ýaşlar, Nasılsın? näýil ondan? Sag bolun daýjan. Baba. Kaka, Yüzükleri gidipleri kaçandak ýa. Amma sabah. Beýle gyslanmasan awatdylar. Dur hele. Garaşa, Hele bir yemek var. nahar bar ýiltine. Kalabalık bir Mihmanlar gelsinler. Kurban nerede? Kaka soýuljak jany nerede? kurban. Jany diýende mi? Gece yarısı olmadan. Gaty giýje alman adaglansak diýen. Sen de bir Sen näme ýitdeşikle ba bolun? Düşünüp bilemok. Heyecanını Atýlar. veriyorum. Müsaadenle. Biraz ruhsat ver kaka, häzir gelýän. Siz rahat. Sen arkaýyn otur. Bak, ne Deret güzel. näýil naharlar bir şey. Cemil Aydar nädir? Size gowy nahar taýýarlap getirer. Yüzükleri Ýüdükler menne, arkaýyn bolaýyn. ben- Cemil, Buyurun sen. Ulak asyan sabrağı. Gülizar'la- Gülnar bilen Atilla 2 tabak goýja nahar getir. Häzir sabrağı, häzir. Bar. Ah, Bu näme? bu ne ya? Bu nire alıp baryan oğlum? Kimi oğlum? Nire alıp baryan? Keçiyse keçi. Geçeği bolsa da bolyan da. Neyse. Ay bolorla. Olur. Bolor, şilom olur. Cemil. Cemil, Buyurun sen. Dinleyen sabrağı. Hadi. gel hani şu canlıyım toyolu. Peki sağ ol. Bolya sabrağı. Yazık oldu. Hiç agıynan aydym da. Her şeyi gerek. Himme adı güdüğüne göre edille. Elbette, elbette Atilla. Hayırlı olsun. Kutlayan, on olsun. Dilak gelen için sağ olun. Atilla o kim? Yeni öğrendim. Geldim oğlum. Tekrar- Gelin geçin. Buyurun, Geçin, geçin. Tebrik ederim. Kutlayan Atilla. Sağ ol. Sağ olun. Tanıştırayım. Tanış olun. Gülizar. Gülnar. Sözlüm. Ağdağlayın. Memnun oldum. Tanışanmı da öğren şahat. İyi akşamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sağ ol. Sizin kim sağ olun. Bırak. Bana ver, özüme giderim.
Bugünden gardırın bil Gülnar. Toyundan soň hiç kimem sana beýle hyzmat etmez. Şeýle pikir edýän bolsaň sen ýalňyşýan. Ýok uyam, näme üçin men beýle pikir edeyim? Uyan diýme maňa. Men sen uyan del. Niye böyle Defedinni. Näme beýle gurun edýän? Tebe bu gyý sana laýyk del. O owaly gyý. Mektebe de gitmedi. Sen gidip şehirde okudun. Näme üçin ala we ölüşi gyý saýladың men hiç düşünemok. Gepin köp edip keýfini gaçyrjak bolma. Ben Gülnara öýlenýän. Buna kimse Hiç kim bile pähreler bilmez. Görür. Sen onu Beni onu serme Gülnar. evlendikten Toydan soň başga ýöge çaýır. seni rahatsız Oň seni biýmada etmegine men ýol bermen. Bizim durmuş gurmagymyzy hiç kime mitleýän ok. Başka Kim biziň durmuş gurmagymyzy isleýän ok. Ejemem ýok, kakamam ýok. Öýüm ýok. Okul okumadım. Bilimim ýok. Kendimi Ödüm bilelim mer savraň ýany işleýän. Bu nasıl bir Bu ne hil ýadygyt? sevdiğim Köýýän gydım şu öýe gelin urk gelýär. Onu o kadar Men on seviyorum. şeýle bir söýýän bolýyn. Mutlu olmak Oň için bagtly bolmak üçin öz bagtymdan geçmäge razy. hazırım. Ama Emma içimden bir ses maňa Gülizar Gülnaryň bu öýde hiç wagt bagtly bolup bilmejekdigini aýdýar. belki Ýalňyşýan bolmagy mümkin ha. belki Söýledýäm taýgarym belki ýalňyşýandyryn. Allah. Allah can. eğer yanılmaz Eger ýalňyşmaýan bolsam özüm kömek et. ne olur Gülnar üçin haýyrlysy näme bolsa şonu et. Cemil. Cemil, Ne yapıyorsun? ýerde näme işlep ýördüň? İştat. Bana bak Cemil. Men dinle Cemil. Sen de hiç Sen hoşuma käbir gitmeyen bir häsiýetlerini şey. halamok. Beni dinle. Gulak as. Eger Gülnara goloýlar şaýtan, Seni... seni bara. Ne ya? Näme maňa hikkerlen bolýan ha? Bir halim var. şehre Şehirde okap geldim diýip hemmek şiýini özüňe boýun egdiren öýdäm. Atilla. Atilla. Ha? Bana bak. Maňa teret. Benimle Men bilen näli konuşacağını gürleşmeliligini men sana goýjy öwrüder. Men hojaýyn. Sen bolsa gursun ýadyndan çykarma. Yokan boýber Atilla. babanın hatırına Kakın hormatına sana zat diýmeýin. ama bana Ýöne kakın puluna dayanıp ýa-da şu owada ýaşaýanlaryň ýekejesini ırtarajak bolaýsaň, garşyňda men wardyryn. karşında Şunu olsun, ona göre. bek belli. Vay. Beri gemelli. Näme üçin gorkdyň? Nefsinden Nebesine döz gelip bilmeýişiňi aýdyr öýtdiňmi? Ejem nefsinde näme geçirýänmişin? Sen giden öýtdeşik däl. Ikiňiz gürleşiň, şonu maňa düşünýärsiňiz. Sen de Sen kim bolýan? Böyle abuk Lakkylap näme diýjek bolýan? Hiçiňiziň aýdyp bilmeýän zadyňyzy aýdýan. Hadi git. Andar git şu ýerden. Git. Bar git. Git bar git. Hadi amca. Ýör daý. Talkynrak ýere geçip az diňiňizi alaýyn. Hadi Ya dadyňyz öýdýän. Siz arkaý dowam edip berin, keýpiňiz bolma. Nasıl olsa bozulur. Barbyr bozulýar. Häzir bozulmasa soň peýdasy näme? Hadi amca. Ýör daý jan, ýör. Sevgili Gadyrly misafirler, mehmanlar, bu şu mutlu şahatlıkly günümüzde günümizde bizleri biziň yalnız şahatlygymy bırakmadığınız için paýlaşanyňyz üçin hepinize size çok uly teşekkür minnetdarlyk ederim. bildirýän. Oğlum Atilla bilen
Gıydım Gülnar'ın durmuş toylarının ilkinci adimlerine... Yangın var. Ne oluyor? Yangın var. Yangın diyanın. Yetişin, algan. Ilga Atilla, ılga. Bizim elimizde iyilen zat alıp barar. Ne oldu? Ne mi? Meneden röy diyemin. Menden görme, ödünden gör. Olmazak da bor diyen men nälim, senin. Sen nem çündün ervet zatlar aýdýan. Bunlar goýyp. Sen nem üçün onu halan ok. Gow olmak başka, gowluga galmak başka. Menden size nesihat serasaplı hem sabırlı bolun. Ýöne serede bu bolýan zatlara yataklar ýanyp gidip barýara. Allah'ın emri bilen ol ot basım sönür. Sen bu zatlary nerden bilýän? Gözden gowjaşsan senim görürsün. Kızın Gıydın şunu yattan çıkarmasın. Hemme zat Allah'ın emri bilen bolýar. hayırlı Akşamın hayırlı bolsun yiğit. Sizin kim yaşlı? Cemil sen bu ýerde näme işleýän? Ilga sana, ehli zat ýanyp barýara, ilga. Nasıl oldu? Bu ne et beýle boldy? Her şerde bir hayır vardır. Hadi. Kalkı. Su. Şu tarafa tepin, şu tarafa. Hadi hadi. Hani bolun gayrat edelim. Çaltırak bolun, bolun. Bolun çaltırak bolun. Çalt bol, bolun. Hadi hadi. Köprek su getirin köprek. Bolun basındak, bolun. Gayrat edin, bolun. Çok şükür. Hudaya şükür. Öýe ot düşmäke söndürüp yetişäýdik. Allah hepinizden. Allah hemmeňizden razı bolsun. baba. Kaka, Belki men uygun biraz olmaz ama gyssanýan bolmama mümkin welin. Wagt geçirmän ýüdükler de gaýly. Giýje de geçip bar ya. Haklısın oğlum. Dogry aýdýaň oğlum. Vallahi nişanı falan unutma. Meňe ýüdük Ama takmak ýandan çıkyp hakikaten gidipdir. atlatıldığına göre Yangın söndürüli. bu işi. Getirin ýüdükleri de galyň. Bu zatlardan soň ýüzük takasyňyz ýok-a? Canım. Gaýdym, Hudaýa şükür ýangyn söndürüli. Artık takıl. Inni şu ýüdükleri takıp bitirelim bu işi. bir işi deýin alyň. Yüzükler ne? Hani ýüdükler nerede? Buraya koy. Men şu ýerde goýupdym ha. Gördüňizmi? Ýüzüklerim ýok. Ece, men üçün hiç zat uğruna bolmaýa. Gyýdym, balam. Her şerde bir hayır vardır. Cemil, stolun ýanyna sen nurdun. Ýüzükleri gördüňmi? Men görmedim. Biz o ýerde ýangyn söndürýäkä, sen şu ýerde durdun Cemil. Cemil. Cemil, Ne demek? bu näme boldy? Neden Näme yardıma üçin kömekleşmäge gelmedin? Ýangyn dören wagt sen o ýerde ýokduň. Sen özüň otdan bolmaňa mümkin. sen mi yaptın? Biten işini Cemil. Evet. Hawa biten işindir. Bizim nişanımıza Bizim engel adaglanmaňyza olmak için täsir berjek bolup eden işindir bi. Bana iftira. Maňa tökme datma Atilla. Sen etdiňmi Cemil? Näme üçin edeniň bilýän? Ne edip beýdip bildin? Ýüzükleri ver. Yüzükler menne däl. Yüzükleri Ýüdükleri ver Cemil. Ben de Menne däl diýen saňa. Hawa, inne senin urşuňyz ýetenok. Beni nasıl Men näet günäkärläp bilýän. Näet Gülnar. bana bu Näet nasıl maňa yaparsın? beýle diýip bilýän. Peki Onu sen en çok yangın ihtiyacımız vakti olduğu zamanda sen neredeydin? Sen neredeydin? Neredeydin? Dışarıda. Daşardadım. Ana aymaly. Yangını sen Yatağım sen ödün otlan. Yüzükleri de sen aldın. Yüzüklerim sen aldın. Şeyle değil mi Cemil? Yanlış yaptın. Yalňyşyan Gülnar. Çok yanlış. At yalňyşyan. Allah Allah bilýändir. bu bana yeter. Maňa şo bolýar. Üzülme Gül. Dayananma Gülnar. Kimse. Hiç kim. Ama Hiç kim durmuş gormağımı da böyle tort bilmez. Bu Cemil. Eğer Cemil yine bir de peyatkel vermeye inanşaydı.
Ondan men oň merkini bererin. Çünkü seni çok Tebe men seni çyn yürekden söýgen. Menim sen söýýän Atilla. Hayırlı Evet, sabahlar. yerin hayırlı bolsun Cemil. Seninki mi ağam? Ne o? Eýgilik mi? Ýer bilen birden hem işleýän. Meldekde işiň ýokmy? Ben iş taşladım. İş taşladym. Öyle O näme üçin? Şeyle etmeli boldy. Şeýitmer bolandyr bolýan Cemil sen gider ýerin mi wagry? Sağalyňdan öňe sabır aňyany boldun. Niýden iş tapjak, niýe etjek? Allah beýikdir ağam. Çay getir. Taňa çay getirip bereýin. Hayırlı sabahlar. Erterin hayırlı bolsun. Maňa da bir çay ber. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Sen sabır. Sen sabır aňyany işleýädiň şeýle dämi Cemil? Owam oğlum. Yer misin? Bazatlar yiyecekmi? Yok mu oğlum? Sağ ol. Paylaşaly. Şimdi tek Yolum bir közüm ip bilmen. Eyvallah. Sağ ol oğlum. Düň sabır ağalarda bolny zatlar eşitdim, azalanmak iýde süýşürilipdir. Bunda da bir hayır vardır da. Elbette, aten näme üçin berdi? İş taşladım. Allah bilýändir. Menki dogry olonky ýalňyş. İnşallah Eden ýalňyşlyklaryny basym düşünýärler. Ýöne şu wagt men ne gidere yerim bar, ne de işleri işim. Okulda bizim Mektepde biziň işlemede kömekleşip, töwere tertipleşdirip oňuruşdurjak biri berek işlermiň? Mektepde diýem. Owa mektepde. Ýöne sabraga mektepde işlemäge ruhsat berermi? Ondan oň ogly Atilla da şu ýerde işleýär. Men tabragy bir işe goşular öýdemok. Ondan meni mektep döwletiň haýyryny beşdi. Tabragany oňa hiç il dahyly ýok. Atilla bolsadyň şu ýerde işleýän mollum. Men ýanynda bolaýardyň, taňa ýeterlik ýer bar. Okulda demek. Mektebe diýsene. Ben okuyamam. Ağam men sowudum ýok. Şoň üçin mektep diýse bir hil çekini berýär. Etledem okardyňam. Şaka Oýun etmesen ağam. Men oýnadymok. Başyndan okap mektebi oturup bilerdiň. Hatta liseydi. Allah sana. Taňry ýalkydan ağam. Neyi Ne hil ýaşy adam ekeniň. Evet. Alın çay için. Osman abi. Osman ağa. Ben de Men Allah beýikdir diýmänmidim. Bak işte. Teredin ha, bir gapy ýapyldy, ýöne has gowuz açyldy. Cemil himme dada beletdi. Şimdi Inni bir yerlere teretjek bolsak köselmele bolar. Merak etme. Alat etme kakı. Geliyoruz üstesinden. Öttesine neler? senin dersin. Sen sapaň ýokmudy? Sabah sınıfları Ýerden salik molum okudy. Men gün ortanyň soňky sagatlar aldym. Gün ortany derin. Oğlum Oğlum, ne yapacaksın? inni toy nämedir? bu kadar olan. Munça wakadan soň adaglarynda hukman ne kakı? Tabii senin. Eger sen garşy bolmasaň, ýüzükleri öýde aramda da kaýır. Sonra da gidip. Soňam gidip nikahyny geçmek üçin ýokly sorar. İyi olur, sen- Bolýar oğlum, şeýdäý. Sağ ol baba. Sag ol kakı. Benden seni. Menlik işin barmy? Ben ilçe Men şäherçe barıp gaýtjak. birkaç banka işini halletmek. Banka barmak işim bady. Arabayla beni Wagtyň bar bolsa meni emek derdiň de. Ben de hesap Men kağıtlarımı alıp çıkayın. Olur baba. Bolýar kakı, garaşýan. Yüzükler. Tüzükler. Masada Diýmek bırakmış. men olary stoluň tahyna goýup durma, ey Hudaý. Cemil'in günahını Biderek Cemil'in günahını arttır. Allah can, Allah can, sen beni bağışla. nasıl yaptın? Ben ne edip böyle yanlış koyuyordum ki, ne edip? Atilla! Atilla, Oğlum! oğlum, Bak bak! muğaferet, Yüzükleri yüzükleri buldum. taptım. Ya nasıl Ne oldu edip böyle anlamadım. olanı bilemem. Buldun mu? Taptım diyen mi? Neredeken? Ya meğer Ben Cemil'in Cemil yüzündeken. Ama. Yönü Cemil, Cemil. Boş yere biz onu ne hak yere günahkarlattır. o kadar insanın Adamların arasında onu kemtediptir. Şimdi gitsen Men ýadyr gidip sen ver. onun ötünç soraýyn. Hiç sana Kaka, yakışır mı sana öyle ötünç cümle? soramak gelişecek zatmy? Yanlış yapan. Yanlış işiden ağa bolsa da, batrak bolsa da ötünç soramalıdır oğlum. Şimdi sen Sen mektepdäki çağalara yanlış bir zat aýtsaň ötünç sorajak gelmi? Tamam. Yer bolýar da kaka.
Nasıl olsa Näme de bolsa ýüdükler etaply. Men başlaýat bilen işim Cemil ýok. bana ve enişteme Şol Cemil yaklaşık günlaryň sonra- goýuna gelmedin. Şimdi Häzir şäherçe gidýärmi kaka? Yok. yarın Yok, bırakalım. ol işi ertiri goýuly. Şimdi daha önemli. Häzir has mehum işim bar. Cemil'i bulmak. Men Cemil tapmaly. Nereden bulacağız? Yer onu nereden tapjak? Ya bizim kahveci. Çayçı Osman'dan sorarım. Oraya git. Şol ýere gidendir. Garibin gidecek. Pahyryň yeri başga yok gideri zaten. ýeri barmy diýsene. İyi baba. Yer bolýar da kaka. Ama bu Ýöne sen büyük bu ýagşylyň olacak. ýamanlyk bolup doranaýmasa, şunu bilip goý. Şimdi Kaka ýüdükleri berjekmi? Hadi eyvallah. Bolýar. Hoş. babam dün Kakın düýün aljyrap ýüdükleň jübüsine diň görmendir. Demek Cemil alman ekenmi? Cemil goýdan şuwat gülnar. Inni durmuş gurmagynda hiç ilip ätelçilik ýok. Onu ne hak yer ayıpladık. O yalan sözleyen adama minvän o. Gülizar. Gülnar. Bilçeğine Şäherçe hasaň dedi. Bence Men pikirimçe öňümde gaýyň onun içinde boş bolsa şoňuny belleýeli. Bolýa, sen haçan isleseň şolam bolar. Estağfurullah Sabraga. Beni bu yaşa Men şu derejeye ýetiren sizsiňiz. benden özür dileyip Menden ötünç sorap utandyrmaň meni. Benim nasıl? Men nähil tonýanyny bir bilhedin Cemil. Bir bilsen. Sen yine gayret etdi. Gide gaýdyp bardan ha? Men bagşan Sabraga. çiftliğe dönmeye Mundan soň gaýdyp baryp bilmen. hem istesem Ondan islesem de baryp bilmen. burada hem Men çalışıp bu ýerde hem işçejek hem okajak. Bu kojak diýen. hoş geldin. Hoş geldiňiz Sabraga. Hoş gördük. Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Salih mol men okadýa. bu Bu men üçin gaýtalanmajak pursat. okul bitireceğim. Mektep oturjak. Bak resimler. Geret suratlar arkaly görkezýär. Düýni işlän misalyň girin. Günüňiz haýyrly bolsun. Gelin günlerde on. Atilan bolýan bolsaň o berde däl. Yok, onu gözlemok. Men Cemil'e aýtjak zadym bardy. Meňem okuw işleri bölümine nazy işim bardy. Yok Salih mollum, sizem galyň. Sizem galyp, men nähili ulýalňyş goýuberenmeşdiň. Cemil, men senden ötünç soraýan. Meni bagşlamaňy haýyş edýän. Ýalňyş iş etdim. Sana töhmet attım. Bagşla, wujdan azabyny çekýän. Haýyş edýän Cemil. Bagşlap bagşlama diýal bolan wagt ýok Gulnar. Ruhsat berseň Salih molim bilen işlem bardy. Ertir şäherçe gidýäs. Nikahdan geçmek üçin gün belleýäs. Şowly bolsun. İnşallah Cemil. Bu adamın Bu adam bu ýerde näme işi bar? burada çok. O şeýerde işler. Bu adam Bu ogry ahyry. onun Men oň bu ýerde işlemeňine ruhsat bermen. Sen kimin? Sen kim ogur diýen Atilla? Sana diýen. Cemil. Bu näme etdiň boly Cemil? bunun hesabını Muň hatabyna bermeli bolsun. Bugün jüýümiň başyna bu oýunlar getiren adam ertirküň näme etjegini kim bilýär? Inni behesden şugurun uyam. Näme üçin betedeýin? Seredýär muňa? Bu mektepde näme işi bar? Näme üçin gitdiň? Men ötünç soramaga gidipdim. Erwet niýetim ýokdy. Men seň niýetiň gaty bilýän. Meni bagşlaň. Gülnar. Ilga şo nadanyň ýyzynyň ödüň ýene nähili pete gaçyrýanyň görüli hany. Gülnar dur. Bu beýle dowam edip bilmez Atilla. Eger taňa öýlenip bilmeden hayatımın hiçbir ömrümiň hiç ilmanysy bolmaz. biz serseri Bir kele taň ýa-da uyamyň iňirde sebäpli men senden aýryşmak islämok. Meni söýýäniň çynmy Atilla? ben sana için Men taňa hey emri ýalan sözlermi? yarın sabah Ertir irden taýar bol. seni alacağım. Sen almağa gelerin. Dairesine gün al. Soň nikahdan geçmek üçin möhlet almağa gider. Bolýarmy?
Önümüzdeki ayın 13'ü. Ýöňümizde ayın 13 boş mu ka? Evet. Hawa, boş. Bizi Onunla bir ýazaýyn da. sonra da Kağıtları soňda oluşturayır. Tamam. Bolya. Buraya not. Onu belledim. Şimdi Siz şu kağıtları getirmeli bolarsyňyz. Onsoňam şäherçedäki hastahana ýa-da barlyk merkezleriň bir ýerine şu kağıtda görkezden derin oň netijelerini getirmek. Şondan soň anyk wagtyny bellidir. Derin o diýäňizmi? O näme üçin? Sizde ýokanç keseniň barlygyny ýa-da ýoklugyny anyklamak üçin. Bu gowda da Atilla. Şeýdip maýyp çaga dogulmagynyň öňüni alyp bolar. Her näme de bolsa biziň hiç ili ýetmedimi diýoga. Bu işler deli uçuk dinar. Bolya. Teşekkür Sag bolum. İyi günler. Geçti bolsun. Gülnar Doğan, Men aýdy berim. Eýgilik mi Lukman? Gülnar Doğan. Barlyk netijeňizde käbir kemçilikler O tapyldy. nähili? Siz hepatit C bilen keselläpdiňiz. O näme beýle bolýar? Saratmaň bir görnüşim. Men siziň durumga çykmadyňyzy maslahat berýän. Iň bärkidi özüňiz bejerdiýän çaňyz. Allah size şifa bersin. Al sana gerek bolsa. Men bolmana munna bir kemçilik bardygyny bilýärdim. Hepatit C. Bu näme diýmek bolýar? Bu näme diýmek bolýar? Soňunyň näme boljagy belli däl. Ýok ýa, edil oň adam däl. Sen işlady bilen o. Bu ýerde bilip bilmediýär näme bar? Allah siziň durmuş gurmagyny isleýän ok. Mundan beter näme gerek size? Bulam epesli çykdy jetip owaň oňat ýerinden öý alny. Pehey, yalanmy näme? Yalanmy he? Gurlede. Aýtda bir zat. Bolayt. Asyl gurlä bilmersiň näme üçin? Sebebi aýdyra zadyň ýok. Sebebi men aýdýanlarym dogry. Bededin ne? Agdyňym. Beseden okşola, besetjek del. Bu gyr neslimi tüketjek bolýar. Senem dymma, beýdip durmada kow, gitsin. Mundan amir gelinmämi? Bollet diýen taňa. Ne oluyor? Yerimi näme okuy? Geljek geliniň hassy eken. Yapma. Ay goýa. Abla. Bu meselede Abla. şu ýetýän hereketleň özgöňden turýarmy? Men näme denmişim? Kesilligiýdi üýüne näme etjek? Han durun garaşyn, durun. Vitesler. Belki bir ýalňyşlyk bolanur. Howlukmaň. Gülnar. Gülnar. Gülizar. Gülnar. Gülnar. Gülnar nerdesin? Gülizar. Gülnar. Gülizar. Gülnar. Allah ýağışyny ýamanyň içinde gillendir. Näme? Tete halan zadyňyz siziň üçin erebet netije berip biler. Halamadyk zadyňyz bolsa siziň üçin bähwitli bolup biler. Allah bilýändir. Siz bilýän nälersiňiz? Tamam. Bolya, menden gaç. Ýöne öz nefsinden gaçyp biljekmi? O nähili? Atilla durumga çykmagy ýüregiň bilen isleýänmiň ýa-da nefsiň bilenmi? Muny goýja pikir edip gördüňmi? Muny ýüregiňden sorap gör. Nefsiň seni ağırladyp biler. Emma ýürek hiç haçan ýalan söýleýän nädir? Gorkma Gülnar. Sen gowy. Kelläňi işletseň gowlar üçin gorkol ýazat ýok. Gülnar. Neredeydin? Nerede boldun? Gülnar. Ablamın kusuruna. Doğanımın bu gürümlerini sen ünsörme. Biliyorsun. Sen bilýän o seni halan o. Maňa durmuşa çykmaň isleýän o. Gelince bunun acısını Innem gaharny kimden çykarjagyny bilen o. O meni gaty kemsitdi. biliyorum. Bilýän. Ama ben seni Ýöne men seni söýýän Gülnar.
Hafta sonu bir Kıyınçını yeni bağırladık göreli bolya mı? Bu sefer başka Bu gedek başka yere. özel bir Ayrı tıyınlaştırılan klinika hastahana gider bolya mı? Bence Sen arkayın mı ol? Bak, evimiz Men pikiriniçe hemen at gulalı ulluk bolar ne görürsün? mobilyaları Öýümüziň satın işlerim deyip alabileceksin. barya. Öý goşlaryny ödünç kaýlardyň. Gaýyk etme, gymmatda taýlaman. Hoşça kal. Taza bol. Görüşýänçek. Yoktur bunun çaresi. Hayra mutlu. Şenlik etmesi var da. Belçika Hollanda. Türkiye'nin başkenti. Ankara'dır. Gotlayan. Nedir bu Bu sana? näme talyk oğlum? Öňümdäki diňç güni saňa sygynyk düşüpdir. Açık öğretim Şäherde okuyanlaryň sygynygyna gödäwçi bolmaly. Yapmayın. Ne ettin aýwallah? Ben de düğün Mene toýdunyň 5-10 teňe galanlar nipegenerdiň öýdipdim. Yok. Wah ola şeýle weli biz diňç güni günler bilen şähere barlyk etmekdidik. Näme diňç güni ötmey. Inniki diňç güni derdiňiz-de. Konfam ýatdan çykarma, iş hem bidatdan möhümdir. Öyle. Hawa, Görev her şey. iş hem bidatdan möhüm. Ama diýen Atilla bu iş etmek hükmanmydy? Elbetde Gülnar. Daha şimdi. Eýandan işden gaçyp urusam, ertirki gün şähere gitsek bolsak, olar hem başgaça çemeleşer düşýärmi? Tavrı farklı olur. Ola dogry bolýan. Onunla baharlyk ýene bir hepde ýerde tüýşürilmeli bolýardy. Owadaklaryny gurrun edip urady. Näme saglygyny bilnäýse hasam erbet bolar Atilla. Ya, Han biraz garaş, darıkmadana. O kadarını düşündük herhalde. Bilen bu zatlyň pikirini edendir-de. Arkadaşım var. İsmi Seyit. Men mekdepde bir dostum vardı, ady Selim. Häzir ol Lukman. Konuştuk bir. Geçen ay şäherçän hastahanasyna gelipdir. Bir gün öňgürleş gördüm. Diňçüni nowa çeken. Oň bir de peýdaty degermi? şey Elbette deger. Pazar günü. Diňçüni synadan çykyp seni almaga gelerin. Selim akşam saat 8-de çeni hastahanada bolýar. Hesaplarıma göre. Bilen saat 2-niň ýarlarynda hastahana baryp yetişýär. Şeýit hem derňewden geçer. Ol hemme zady öýde alyp çykýar. Pazartesi günü sonuçlarımız hazır. Baş güni netijeleri belli bolar. Bolýar gaty gowy, gidýär. Tamam Gülizar. Bolýar Gülnar bolýar. Ortalık yerde. Daşta görük adamdan ne olar? Nasıl? Yer ondan Beğeniyor musun? göýümüzi galadyňmy? Gaty gowy. Canın nasıl? Goşlaryny eli ýerleşdirýän gede ödüm görersiň-de Gülnar. Ýöne bir otaga girmedi. O näme hili? Evde senin Sana böyüdü gaty täzin soğuk taýarlaýan. Onun için Şoň üçin öýüň bir otagyny entek girmeli düşenmi? Söz berýänmi? Söz berýän welin Allahjan, biletim gelip urady meňe. merak etme. Gatlanma. Bir evlenelim. Toýdan soň Her bilersin. şey yoluna girecek. Oğlukmu? Ece, näme hil bolupdyr? Gydym, saat neçe? Atilla akşama gelen okmy näme? Bilýän welin howlugy ýanna näme deýin? Sabırlı bolçan gydym, sabırlı bol. İşe bak ya. Muhazeretli. Benzini var. Kulagyň ýalňyzy bardy Niye ahyryn. bitti şimdi? O ne ýem toraýdym ka? Artık benzin. Seni ýalňyşdym kemp buran bolsalar. Şef. Bagda olurup ýagyny da seretip goýbersiň de bolýarmy? Tamam mı? Bolýar agam. Ahyry hakykat ýüze çykjagy diýen. Senin pikiriňizçe bu ýerde hakykat näme? Käte garşydaş zatlar gaty goloý bolup biler. Inçe gülkülüň keýpleň merkezlerine gaty azap berji gaýgy ustalarym bolup biler. Halipam, Sabri Bey. Tavraga ýagşy adam. Atilla da şoň ogly. Gülnaram olur laýyk gelin. Salih, seninni özüň höküm berip buladyňmy? Estağfurullah Halipam. Seni görýän zatlanma aýtdym. Onu tere sap bol.
Yalandan hiç kaysam özünü boluşal görkezýän eldir. Ýagşy işler eden bolup özünü oňa törkezjek bolýar. Şeýle bolsa, O zaman onu ol kime allaýaka? Ol iş sana dekşillel. Sen etmeli zadyň anan parasadyň bilen garamak. Şol uğur bilen hem sereden ağırlanmaz. Menem şeýle görüp bilýän bolsadym. Ýöne bir işte men kellem bulaşdy. Tuğlar durulmak için çaykalyandır. Hay Allah. Bu wagta çenli gelmedi ol. Gıydım, gelir de ey Allah canlarım. Ne oluyor ya? Benim ona näme bolýak? Al işte. Çygara galmış. Çalış. Ýören ok. Hadi buyur. Al sana gerek bolsa. Alo. Alo, Selim näli? Ben iyi değilim Gaty ya. örlükle del. Yolda kaldım. Ulog ýatdy. Evet evet. Hawa. Artık yetişmez. Indiden soň yetişip bilmez. Evet haftaya artık. Hawa inni kepde bolur da. Sağ ol yine de. Yeri bolýar da. Hadi iyi Sag ol. Akşam hayırlı bolsun. Tamam. Bolýar. Cemil, Cemil, nasılsın? oňatmy? Beni affet. Meni inteňem bagşlamadyňmy? Sen özüň başlap bildingmi? Herkes Hemme kişim şey diýip soraýar. Diýmek hemme kişi dogry aýdýar. neymiş o Hemme herkes? kişi näme diýýämişin? Bunlar Atilla gowy adam däl. Niye? O näme üçin? Baştan gören ýaly älijek bolýan. Meselem, sen onu nähil tanıyan? Hemme kişi onu nähil tanıyan? Namaly, täretli şeýle dämi? Elbette şeýle. Aýsana onu şeýle adam oguruk edermi bunlar? Näme? Ne demek? O näme diýdiň? Sen ýereden bilýän oň uğurdugyny. Men öz gözüm bilen gördüm. Ýöne başga da görenler bar. Yalan sözleýän. Yüzükleri ýetenini de sen maňa şeýle diýipdiň. Ýöne soň yalan sözlemänim aýan boldy. Onda men näme üçin yalan sözleýän Gulnar? Men durmuşda ýetirýän ladym ýok. Ýöne sen öli köp zatdan beýnmegim mümkin. Ýaşlygyňy, hatda ömrüňi kere tap bol. Birem şunu pikir etip gör. Oň ýaly baý, okuly, işli adam ölünmek üçin näme üçin sen saýlasyn? Näme üçin Gulnar, näme üçin? Ulan Muňa teretli. ne işin var? Men adaglymyň ýanyna näme işiň var ha? Atilla, dur edýäniň näme? Bu nereseň näme günäti bar beýtme? Nerede bolsa neredeligini bilsin. Senin Aa, etrafında çitýaryny dolaşıp keň golyňda aýlanyp görmesin. Atilla, sen beýle däldiň. Näme boldy saňa? Bu gaharyň sebebi näme? Tamam. Bolýar. Tamam Gülüz. Bor Gulnar. Bolanat ýok. Näme boldy? Näme üçin gije alyň? Hiç. Ay hiçli. Arabanın Ulağın motor da ullu. Nasıl O näme hili? bozuldu. De ullu da Gulnar. Asılı mı var? Onun ömrü ne eldi boğum? Ya maňa ananmajak bolýarmy? Ýokla. Ananmazlykdan näl? Önümüzdeki Tarlaga inni kydyn çünkü däýer. Tamam. Bolýa, şey daýyr. Bu kadar. Şu wagt içini garaşypdyr, ýene garaşar. Näme olar öýdýän? Tamam. Bolýa. Bu meseleleň hemmesin işläpdiň. Diňe soraw galypdyr. Ýaňadan teredip göräý. Bolýar Salih moğul. Hayırdır Atilla bir aladaňa bar sen eglikmi?
Hiç sormayın Salih. Siz soraman benim Tahlilleri aytmayın. yaptıramadım. Dünya ne varladan geçip Hayırdır bilmedik. Atilla? Behbit bolsun Atilla Atilla. neredesin İnli kepte geçersiniz de. Efendim. Havo dinleyin. Evet. bey. Havo. Ne? Ne mi? Doğru mu Çınığı mı? söylüyorsunuz siz? Tamam. Bol yar onu. geliyorum. Şunun özünü var ya. Salih Bey. Salih mi oğlum? Ananı ya levelin. Biz ünkü edek varladan geçipdi de. Havo. Onlarda Şonunu bir bilmeyen sıkışıklık oldu. ağıtları çalışıptırlar. Yani Gülizar Güllar ne Hanım- yasak değil ekin. Öyle mi? Şeyle mi? Çok Katı oy. Şimdi Men häzir Salih gitmeli, Bey, Salih mi Salih oğlum? Bey. şu Gidip işleri işleri dıyınıştırayın. Bugün beni Bugün izin için verirseniz ruhsatlı da. deyip yadarsınız da bolya mı? Sağ olun. Hakikatin yüze çıkmalı wagty golaylaşýar Salih. Evet. Hava. Sonucunda Neticesinden Allah sığınyan. Salih kulları Doğru yolun varyanları gerçek adam şodur. Yönü neticeň bir güneler ziyan verip bilecekdik meni ünce goýýar. niye buradasın? Onu sen ne için bir yerde Salih? Allah'ın ruhatı bilen hakikat bilen yalanı biri-birinden ayırmak için ne mi? İnşallah. O zaman Onu hüşker ol Salih. Yalan köpülen hakikat doğanını bölmeye çalışýandyr. Bunu dine hakikati görýän gözler tapawlandyryp biler. Gözden göz aç. Atilla intigaminan bilemokda kinolardaky ýaly boldy. Barlyk netijeleriniň çalışylmagyny aýdýan. Sana Ben sana aýtdym ha Gülnar. Hemme zat gulaly ulluk gor diýdimi? Menim köp dile gittim. Hemişe Allah'a yalvardım. Allah'ın bizi bilenini bilýärdim. Mun gavat geläşin nitene. Özümdem edil metçidiň öňünde. yani Yeri näme diýmekçi bolýan? Metçidiň ýanyna durkak namazyň okay. şimdi ne Şuwap namazı Gülizar? haýsy namaz Gülnar? O ne hil Atilla? Cuma namazynyň azany okulyp dura. Namazyň okujak gelmi? Kılayım bak. Onu okaýyn. Teret, teret alınyan yere ne hil oğudan eken. O cedven teretin alarsın. Var benim abdestim. Täretin ba men. Var var. Hawa ba. Hadi sen Bolýa, sen biraz garaş şu ýerde. Merhaba. Salam yigit. Hoppala. Bay bo. Bäriňim geldiňmi sen? Geldim Havva. Men hemme yere varyan. Men garawul. Ne bekçisi? O näme garawuly? Täret garawuly. Täretsiz mescide girenler anıklayan. Miselim tuttum. Hadi hadi. Hani işin bilen bol. Bar işin bilen bol. İşin bilen bol. Sana diýjek zadım yok. Sen barbar mescide giren Ne ok. demek O şimdi? näme diýdiň bolýa? Ine girip bar ýana. Bedeniň giriye emma kalbyň giren ok. Näçe girsen girej. Barbar peýdat yok. Hadi Gülizar. Ýör Gülnar. Anladım ben. Okudum. Atilla Teret, O da ne? O näme? At o Zyň ol pisliği. hapytany, zyň. o ne için? Gaty ejecik şeyle değil mi? Evet. Hawa, evet. ýöne häzir goýber onu. Bırak şimdi. Bizim hadi işimiz işimiz ken. gücümüz Bol, var. ýör gideli, ýör Gülnar. Hadi. Hani bol, hadi Gülizar. ýör Gülnar gideli. Bu pişijege beýle garaýşyňa ananar ýaly Atilla. Güzelim. Ýedidim, Hayatım. canım. Bir tane Gülnar can bizim işimiz ken. işlerimiz İlk var. bilen gidip barlyk netijelerini almaly. Tahlillerimizi Soň alacağız. gidip nikahyny alar. Ondan sen gelinlik lewatyny almaly. Sonrası Ýör gideli. gelinliğini Ýör, seçeceğiz. Hadi gidelim. ýör. Bu gelinlik... Ine şu lewatı sen owaň iň owadan gelini bolarsyň. Ben Hemme zat üçin köp sag bol. Sen gaty gowy Sen adam. çok iyi bir insansın. Sag bol. Mobilyaları da... Öý goşlaryna maşym getirýärler. Ben bu gece evime Men düşüyorum. bir gece galyn Sana ýekeje sürpriz otogyny olsun. miňleşdirjek. Sabah gelir bak. Erteli gelip görürdüm. Ama bak... Ýöne aýdyşym ýaly şol otoga giremen. O... Ol sen üçin täsin sogat bolar. Tamam. Bolýa söz berýän. Ay. Oy. Mun oğudanlygyny, Teret eje oğudanlygyny, gaty oğudan.
Gatowadan eken kutlu bolsun gyzym. Toyuňa yarasyn. İnşallah. Keşke babam da görebilse. Kakamım şu günler görüp bilen bolsa dece şeýle dälmi? Ben bakarım. Özüm açarım. Güllüğün hayırlı bolsun. Dinleyen. Men aç, gatazıktım. Ya. Tabii. Ho elbette. Gelin geçin. Geç otur şöyle. Oturun şu yerde. Gülizar Gülnar sana yumurta pişirip bersin mi? Yumurtko, gatıgo koy, pişirsin. Yöne ayda var yumurtka kendi üstepmesin. Tamam. Bolya aydarın. Domates. Pomidor yemeyecek mi? Vay ha oğlum. Bolya. Ya anne, Ece, dua nerede? bu lavasyň mykaby niredeki? Kutuda dämnämi? Yok, oň için nädel? Yadyňyzdan çıkaram olayma? Yok, ýatdan çıkarym zok. Bu tasalanmaz bilýäne. Beýleki oşlar bilen giden bolmaly. Men gidip görüp gelýän ani. Niräni görjek? Evet. Öýü, täze öýmidi. Kesin O şo ýerdedir. Aklından adaşdyňmy Gülnar? Şu wagt tamir şo ýere giderler Hawa mi? gidiler. O men öýüm dälmi näme? Ola şeýle welin irden gidäý. olmaz anne. Yok Ece, şu gece tapmasam soň atýylla nikaw mitren biläýse gaty gynanar. Men gidip tapyp gaýdaýyn. Atilla. Atilla? Atilla. Atilla. Ne hiri yerlik kaydıran sözi, ey garankı karalıp bildiğince karal. Sebebi tümlüğün in garankı pursotu yağtılığın başlangıcıdır. Vaqt bolly. Atillanyň talap oğurlan onça baylygy eşker bolmaly. Edilen munça oğurluk jezasy galmaly däldir. Yamanlyk edene jezasyny vermek Allah Taala'nın adalatyndandyr. Edil şoň ýaly pek göreklere de laýyk bolanyny bermegem Allah Taala'nın adalatyndandyr. Ana görürsiň, ähli gaýgylardan diýindirer. Inni hakykat eşker bolar. Atilla. Atilla? Atilla. Atilla. Burada mısın? Sen şu ýerdemi? Verin beni. Enniki edek. Verin beni. Sen beni maskar ettin. Tavraga. Sen beni ata avraydın kaçırdın. Tavraga koşuşun. Ne çillap oğlum deyip şeytan eklettirin. Ne elet bolsun sana, ne elet bolsun. Ne elet bolsun sana, ne elet bolsun. Cemil, Salih oğlum. Salih oğlum. Meni iyice kabul etipdirler. Inni şehirde işlep bilýän. Mektebem sen kömegiň bilen oturdum. sen jan edip darjaşdyň. Allah'ın kömegi bilen hem okuňy diýinip iş tapdyň. Hawa, inni näme etmekçi? Yeni etmeli iň soňky işim var. Oğlum Gülnar. Değilim. Gaty gowy däl Cemil, bir gidýäs. Nire? Yaşadıklarımızdan Başymyzdan geçen munça zatdan soň ejem bärden gitmek ýüregini düwdi.
Öý satýas. Men okuw diýdim Gülnar. Ne güzel. Gaty goguy. Gülnar, işim tapdym. Hayırlı olsun. Oň bolsun. Gülzar. Gülnar, Benimle maňa durmuşa çykarmy? Ayna gu garalanna näme bolýar Salih? Özümizi has gowy görüp bilýär Halipam. Bela veterlerim bize anha edir şun ýaly ayna tutýarlar, bize duýduruş berýärler. Gülnar almaly sapagyny aldy. Dogry ýol tapdy. Başyna gelen bu zatlar oňa köp zat öwretdi. Ýene bir gezek şeytanyň oýuny puza çykdy.